Hormatly iýleşler, gaderly dinleýijiler. Biz sizi Türkmenistan Demokratik Geňeşiniň nowatdaky metbuat beýanatyny çagyrýarys. Türkmenistanyň Demokratik Geňeşi ösmegini, kämilleşmegini dowam edýär. Bunyň sanyny, oň hatarlaryna girýän adamlaryň sany artýar, toparlaryň hem de individual tertipde, ýani şahsy tertipde, hususy tertipde girýän adamlaryň sany artýar. Bu da ören begenişli zat. Yine bunun Türkmenistan'ın Demokratik Geňeşine yine de iki sany bizim iýleşlerimiz kabul edildi. Olaryň biri blogger, ýaşlaryň arasynda uly hormatdan peýdalanýan umuman türkmen tomoşaçylarynyň hem dinleýijileriniň arasynda uly hormatdan peýdalanýan hem aktiv şo bloggerlik işini alyp barýan Murat Razakow. İkincisi hem bizim iýleşimiz student Rusya'da okuyan Melikverdi Allamradov. Yine biz şuun bu iki tane yaş iyileşimizi Türkmenistan Demokratik Geňeşine alınan bilen tüýsürekden gutlaýar, hem de indiden elek eginne şökmünü biz bilen bile işlejekliklerini begenýär. Şunun bilen bagly men ilkinji sözü Türkmenistan Demokratik Watan Türkmenistan hareketiniň baş tutany Murat Gurbanowa berýän. Murat, siz bir iki aýda aýsanız şuňky bolup geçen waka barady. Mikrofonuňyz açyň Murat. Başlam. Sağ olun Abdel Saparlar. Salamu aleykum hormatly watandaşlar. Türkmenistan Demokratik Geňeşi öz işini dowam edýär we ýoş-ýoşdan köpelýär. Biz gatşat, ine ýaş olanlar Murat Razakow bilen Melik Allamradov bize goşulandy. Beýleki ýaş olanlara, ýaş aktivistlara, toparlara biz ýülenýär, biz size garaşýar. Eger de siz demokratik gymmatçylyklary, adam hukugyny, adamlar hukuklaryny öňde goýup, ýani demokratiýa Türkmenistanda demokratiýany ýol goýmak ugruna görüşen bolsaňyz biz size garaşýar. Hoş geldiniz Murat Melikverdi. Sağ olun Murat. Onda innik sözü men Türkmenistan Demokratik Geňeşiniň baştan aktiv agdalarynyň biri iýleşimiz Nura geçirýän. Nuri, sizem öz pikirinizi aýda aýsanız. Salam iýleşler, watandaşlar. Hawa şuň kun ha görüşüňiz ýaly Türkmenistanyň Demokratik Geňeşiniň agdalary gün saýyn köpelýär. Bunun bularyň arasyna ýene ýaşlarymyzdan bizem özümizi gatygary hasaplamyk. Ýöne bizden hem ýaş ýigitlerimiz, aktivistlerimiz, bloggerlerimiz goşulşyp giňep barýar. Biz oňa ören minnetdar. Diýmek bu Türkmenistanyň Demokratik Geňeşiniň içinde diňe ýaşlar däl, ýaşlarym bolup bilýänini görkezýär we hemmesi öz arasynda deňagramly, deň hukukly öz pikirlerini, öz dünýä garaşlaryny aýdyp bilerler. We ýene de şolar ýaly goşulyp biljek başga da ýaşlarymyz, bloggerlerimiz ýa-da youtuberlerimiz bar bolsa, tiktokerlerimiz bolup biler. Bularym goşulyp biler. Hersiniň öz platformasy, öz kanaly bolanyny bize ýeterlik. Şonuň üçin ören minnetdar Murat Razakow, Melik aramyza geleniňiz üçin ören minnetdar. Köp sag bolun, siziň hem syýlak geleniňiz üçin. Köp sag bolun. Sağ ol Nuri. Inni gelin gadarly iýleşler biziň täze agdalarymyz Türkmenistan Demokratik Geňeşiniň täze agdalary size öňden belli bolan, siziň araňyzda belli bir popularlykdan, ýani şöhratdan peýdalanýan olanyň özünem dinläp görelim. Murat, ilkinji söz sizinki. Murat Razakowa söz berýär. Sizin bir aýda aýsanız. Başla. Sağ olun söz vereniz için. Salamu aleykum hormatly iýleşler, gaderly watandaşlar. Benim şu gün Türkmenistan Demokratik Geňeşine goşulanım için bütün agzalardan ve şu imini söz berilenim için ve şu tay goşulanım için hemenizden minnetdarlyk bildirýän, sağ olsun aýtýan ve bu geňeşde de elimden gelen bütün efektif görüşümü de alıp barjağıma da söz berýän. Şu bilen kän bir açak bir zadym yok. Şumatlyk
Yine önümüzdeki çıkışlarda has giyin ve has anlık düşündürüşler berip başlar deyip ümit ediyorum. Sağ olun. Köp sağ olun Murat. İnşallah da bile işleşer. Hem de size önküňizden hem has aktiv işlemek üçün mümkinçilikler açılar. Hem öz platformaňyzdan hem Türkmenistan Demokratik Geňeşiniň platformasyndan inden elek çıkış edip Türkmenistanda demokratik hukuk döwletiniň gurulmagy uğruna göreş alyp baryp bilelikde. Indiki söz iýleşimiz student Mälik berdi. Allam razı olsun. Aydy ber. Sağ olun söz bereniňiz üçin. Salamu alaykum hormatly adamlar. Araňyzda bilişimiz ýaly men Allam razı berdi. Şu geňeşe kabul edilen üçin goşulmagy üçin menem öz adymdan we uly hormat we sag bolsun aýtjan minnetdar size. Gelecekde hem şu häzirki Türkmenistanyň dowam etýän diktator rejiminiň böwrüne bir sançak dert ýalaklar işleri alyp barmaga menem öz adymdan onandyrmak isleýän. Nesip bolsa bilelikde aldyberlik bilen işlemde dowam eder. Umuman şeýle aýtjaklarym şulardan ibaret. Gysga. Sağ olun. Köp sağ ol. Mälik berdi. Onu näme? Şunuň bilen gaderly ýyleşler, hormatly tamaşaçylar, bugünkü gysgaçyk metod beýanatymyzy geçip oturýar. Ýene de efirde duşýançak hoş sağ olun. Sağ olun.